18 bin alemin içinde siz bize eşrefil mahlukat edip yaradan yekete kudreti güçlüğünün adı bilen assalamu aleyküm aziz hormatly tomaşaçılar. Dünyanın her küncünde bolsaňyzlar kızgın meherden ve muhabbetten dolu salamlarımızı siz azizlere takdim etmek bilen bugünkü programımıza hoş geldiňizler. Dünyada en gulukları sizlerin kursaklarınızdaki näme istek bolsa, näme arzu hawas bolsa Hudawandy Kerim yetirsin ve en ýakşy näseleri sizlere biz hem Allah Taala'dan dilep, ýakşy umid, ýakşy istekler bilen bugünkü programımıza hoş geldiňizler dostlar. Bugün görýärsiňizler ýaşullarymyz, tüjjarlarymyz bizim gapdalymyzda, yani otyrlar bul näme üçin diýip soraganda dostlar bugün Anhoy gözel şäherinde Faryab welaýatynyň Anhoy Luswalygynyň gözel şäherinde bizler haly bazarda karar tapan. Dostlar, açıklama malumat bu barada mana ýaşullarymyzdan elbette ki Hayat-ı Müdiriye İttihadiye Qalin Afganistan yani sadyr kunende Afganistan bölde rahmetli devlet we bulardan bugünkü bu jemlenşikler näme delilden näme täzelik diýip sorar sizler üçin açıklama berýäs dostlar. Biz bilen bolup durýarlar. Hiç jira gozganmaň. Ilki bilen mana kaptalymyzda Abdurrahman ajağymyzdan sorarski bugünkü jemlenşik toplamty näme delilden näme üçin bolup otdy. Ondan soň artaşymyz rahmetli devlet bar bulara garşy geçers rahmetli devlet hem elbette ki Müdiriye İttihadiye sadyr kunende Qalin Afganistan hem bizler bilen bugün bar rahmetli bulardan hem soras dostlar. Ilki bilen mana kaptalymyzda çepimizde Abdurrahman ajağymyz ba bulardan soras. Birinciden ajağa salamlar bolsun. Bugün hoş gördük haly bazarda Anhoy şäherinde. Bugün birden tasadypan gelsem bu haly bazar ýangadandan gyzyl ýaşyl bolup göründi gözüme. Bu jemlenşikler, bu namaýyşlar bugün näme delilden bolup otdy eger malumatyňyz bolsa dostlara, görüjilere we bizlere azrak açıklama berseňiz. Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Elhamdülillah bugün men hem geldim. Nimet jelteler bar eken gördük. Köp ýaşy haly bazar hem şeňe hahly şeňe bolup tursa bu sebäpden ki bu Türkiýeden bir 5 tane tüjjarlarymyz we reýis Türkiýe geljeken. Türkiýe dost memleket, dost nämemiz bilen hemimiz Türk memleketten hemimiz Türk. Olaryň gelişlerine köp goýanýar, köp bostanýar, köp ýaxşy. Olar kaş wara gelseler, gördi bilen hemelerimiz bilen oturşup ayanda şu Antoy bilen hasatan Antoy bilen hem irtibatlary bolup şu Antoydan altylar berseler şodan gelseler her tarapdan nefer gelse şola gel Türkiýeden eger Kabul gelse başyara gelse dem Antoy gelse Antoy aslan bünyati bir Awganistanda at çıkaran yeri halinin. Antoy'dan öňde at çıkaran yeri ýok desek hem bolar. Antoy akça şol näseler olaldan bar gep olaldan namyda olaryň ady dünýä ýüzüne çykan. Her sapladan bayat ýene hem hetraflardan tüjjarlarymyz gelse, hussanam mana gelýär eken başdan tüjjarymyz we reis Ahmet Baýyň ogly bular hem içindekini bulardan hem haýyş etýär. Bir ayanda şo tüjjarlary getirip we Antoya we akça başga ýerlere hemkarlyk etseler, hemkarlyklaryny görkezseler, bayat bırakan bir niklikler we ýaşylyklar tapasa, bu adam bir inte ýahtyrlyklar gelse, şora her rakam haly fermaýyş berseler, onu inşallah Taala Antoy merdim edip biler, eder. We ýaxşy ederler. Birsin aýlansynlar inşallah Taala biller hyzmatda, billere iş bersinler falan rakam haly gerekdi. Şo tem halyny şo näsany inşallah Taala Antoy olaryň huzuruna getirip biler. Halasyn Amerikadan gelýär, halasyn Türkiýeden gelýär, halasyn Jermanydan gelýär, halasyn her ýerden gelýär. Biller tüjjarlaryň aldamada bolarsam, şo tertip halyny biler taýýarlap berersem. Abdurrahman Ajaý Ömer, teşekkür beren malumatyňyzdan. Bu mehmanlaryň, tüjjarlarymyzyň gelişi, yani näme faýda edibiler? Halin bazarına, haly bazarına siz aýanda närakam gelecekde närakam görýärsiňiz bularyň gelişini? Buların gelişine bir ikbala nik şotlyor. Bular bayat gelseler, bile otursalar, bile bir halı alsalar, köp ýaşy bular hazır ho işçimizden bular şey gelecek o Türkmenistan ötçekenler. Ama Türkmenistan ötse bular gowy ötmese. Billerin tüjjarlarymyz bilen ketikçelerimiz otursun, aýdyşsyn, her näme haly gerek bolsa, şu Antoydan inşallah taýýarlap berýär. Bu sanam şu Antoydan buların alýan hallary o Pakistan'dan alsadım şu Antoy'dan barıyor, akşadan barıyor. O Kabul'dan alsadım Antoy'dan barıyor, akşadan barıyor. Şunu şu asli menşesinden dokuyun yerinden şular altın haridarlık etsinler. Şuradan altınlar. Köşet yok umudumuz şul ki bu gelen tüccarlardan umudumuz şul, haýyşymyz hem şul. Şu Antoy merdimden gelip
Ya Akça Merdin'den gelip, ya Şıvırgan Merdin'den gelip şu ödleri permayiş versin, ödleri altın, ödleri gepleşsin. Bizden gelecek mihmarlardan hayışımız, umudumuz şu köp ketdi, umudu da otiyetmeliş bilene. Şular gelse bir elleri tüccarlarımız yazılar mı kabul hallarını alır mı deyip inşallah alırlarım görürlerim. Bunlar bayat köp ketdi, ödlerine görkezip ketdi işler bilebilir etse. Ayında bu Türk billeri bilen ozaldan ahire Türk millet olurum Türk bilirim Türk. Hiç bula bir ayrı gepimiz yok. İnşallah Teala olan ketmesinin kişinize itiramımız var. Ol bayat yesebilirler iş açtı. Aha. Assalamu alaikum ve rahmetullah. Sağ olun, teşekkür Abdurrahman Hoca. Hoş bulduk malumatlarınızdan. Hop dostlar, elbette ki Abdurrahman Hoca'yı Ömer kaptalımızda sizlere biraz haddi tavan malumat verdiler bu barada. Ulardan teşekkürlük bildiriyoruz. Şimdi bize geçiyoruz dostlar. Mana yığınımızda ataşımız Rahmetullah Hanık Devlet var. Hayat-ı Müdiriye Kalini Sadır Kunende Kalini Afganistan. Bizler bilen var bugün. Bulardan hem malumat alırız. Bu aziz görücüler, görüyorsunuzlar videoda bizler geldik mana yine Rahmetullah Hanık Devlet bizim kaptalımızda var. Hayat-ı Müdiriye İttihadiye Kalini Sadır Kunende Afganistan biz bilen var. Bugünkü cemlenişik, bugünkü namayişler näme sebepten, näme delilden bolwaty bulardan sorarız. Birinciden attaşımız Rahmetullah Hanık Devlet, hoş gelipsiniz. Hoş gördük bugün Ankoy Gözel şehrinde, Halı Bazarda. Bugün namkuda gördüm cemli coşluk bolwaty. Halı Bazar yine hem gaytadan kızıl yaşlı büreli boty. Bu cemlenişikler, toplantılar näme delilden bolwaty bizlere we görüjülere biraz malumat berseniz, näme täzelikler bar bugün? Bismillahirrahmanirrahim. Özümüzü tanıştırmanız yana Rahmetullah Devlet, İttiadiye, Riyasat İttiadiye Kalini Afganistan'dan hayat müdiresi. Hemmesinden önce bugün adam bizim yani yaş kişiler, cavarlar iftihar ediyoruz ki yaşlılarımız ne cemleşip otur. Ve yaşlılarımız hemmesi bir yerde bizler yine cavarları himayet edip oturlar. Ve sanat Kalininden hemçinden bir bizler merdumumuz kisbimiz bu sanat Kalin. İkincisi bizlere bir perheng. Kadimden geliyor bizler merduma bir perheng. Bugünkü günde yani bir mehmana Türkiye'den gelecek bir mehmanımız için Çok yaxşı. bunun sebebi için bugün bizler ya şu gece hemmemiz bir yere cem şunu öz ketdi iftihar bizlere. Ne gelecek mehmanlar için Ajsab Abdurrahman Ömer'e bana kooperasyya malumat verdiler. Gelecek mehmanlar için, mehmanların hedefi için. İnşallah mehmanların hedefi bundaki aslında bizler fikredin Ankoyda mesela maden, Halil'in madeni bizler samt şamal alsak boluyor. Bəli, bəli. Şurada Afganistan'da aslında yaklaşık 2 milyon nefer diye masruf şu kesipte. Onun 37 merhalesi var, her kim şu kesipte masrufta. Şunun için bizler şu Türk gelecek mehmanlara bizler gelip madenini görkezecek boluyoruz. Halil'in tevlid bolyon jayını görkezecek boluyoruz da. Kımana eğer sen her ülkeden halalan çağından asıl jay şordan. Bəli. Zahmet şorda boluyor. Bəli. Hemen nerede şorda boluyor da bizler bu hedefte şu narsani görkezsek. Ve geliyor mehmanlarımız hem Yaڭı Ramyada varlık boldu. Türkiye'nin tacirlerinden, halı tacirlerinden de. Sonra bunun içinde Reis İttiadiye, Kalini, Türkiye hem var. Çok yaxşı. Bular mesela bizler Kabul'dan şuru edilen, Kabul'dan görkezildi jaylar Mazar Şerif'te, Akça'da inşallah bugün Ankoy'a gelmeli. Ankoy'da bizler bana şu tevlidi narsalar ve tevlid eden narsamize, elimizdeki bar hünerimize şu gün şolara bizler görkezecek bakayır. Bizler bunun peşinadındaki eğer ular vakiyen hem hala almalı bolsa, vakiyen hem şu halı kesipde şolar yürekten işleyecek bolsa, bizler nazar ve şunun haşına şora tevlid etsek boluyor. Eğer nakşa istese, renk istese, her narseyi ki ular istiyor bolsa, yani mudruzu dünya hazır bizler yani yıl be yıl nakşamız hem rengimiz hem aftit bol geliyor. Mudruz. Yani bizler hazır bular kızıl hemişe halinin asıl rengi kızıl rengi. Yani bizler eğer şoları kırmaş veren çağında mudruzdan hem bizler şolara dokut verip bileriz. Yani çöp renk diyecek. Çöp renk bolanda ya bakşa bolanda şu her cinsin hem özünde rengini tağyir verip bilsek bizler boluyor da. Şimdi bizler gelecek mehmanlara haval imkanatlarımız inşallah bizler görkezecek.
ve Köp yaxşı bolar. o imkanatlar inşallah bizler görkezecek. Ondan sonra ikilençinde bizler her taraftan hazır sadiratımız var. Özbekistan taraftan var, başka taraftan var. Aha. Başka ülkelere, Avrupa, bu devletlere bizler sadirat edip otuyuz. Bizler şüphen istiyoruz, eğer bolsa Türkiye bizlere hali safta bir imkanatı verse bizlerin hal tüccarlarımıza ve isabı gudam safta, maliye safta, isabı sadiratımıza mesela havayı. Hazır bizler zemini taraftan havayda köpüra müşkülatımız var. Ulan bakhusus Türkiye. Kredin eğer havayı bir hali Türkiye varsa onun maliyeti 10 barabar köpüra alıyor. Zeminiden göre. Şunun için bizler inşallah gelecek tacirlerimize hem reis itadiye ki Türkiye ve bulara bugün bizler pişnahada etsek ki şu narselere sadirat safta Türkiye gel girenden son hale hayli hemkarlık bolsa hali sabımıza bizlerin. İnşallah şu umidde de bizler. Köp yaxşı. Rahmetli xan malumatlarınızdan hoş bulduk. Umid ediyorum ki görücülerim hemmeleri hoş bolmasa, gören bolsa, halynyň bazary alınışı, sadyr boluşy şu günlerden arakam ve siz aýtdyňyz ki Türkiýanyň reisi itadi halynam geljek diýdiňiz we başga tüccarlarymyzyň kaptalynda bar diýdiňiz. Bular gelse Awganistanda görseler her welaýetlerde halynki nerede haly dokulýan bolsa elçitme hallar. Gelecekde halynyň sadyry, yani gidişi, satylşy bularyň näme paýdasy dek biler, yani narakym täsir taşlap biler diýip bilýorsunuz. Men size ýaňramyada barlyk etdim. Şu hali safta bolsa 37 merhelesi bar bunun. Ta haly bolup gelinçe, ýolup teri bolandan soň. Hemen bolsa muňa 1,2 milyon Awganistanda nefer şuna masruf. Yani kredin bäde ziraat haly Awganistanda. Merdim kuşuma köpüra masruf. Hemen bolsa bizler 2 ýyl 3 ýyldan bäri sadiratymız köpüra başga döwletden göre Türkiýe ustan kan bolan. Türkiýe sadiratymız kan. Bizler şu ýüzden ki Türkler bilen bizler yani köpüra işlesek. Makul. Seýmiň. Isabı paýdalynda bolsa, pikir edin eger bir ýere bir halyny satyn alan çagynda, yani bir alym satýona kemäsi degmeýin munyň. Muny ýüp gurşýandan, ýüp reňlýändan, haly dokýandan, haly ýuýandan, haly ýuwlandan soň muny kança işi digesi bar. Hemme kemäsi degýär da. Eger bizler her kança sadiratymız köp bolan çagynda Awganistanda şonça milletem muňa masruf köprak bolýar da. Şonça işlewçän karmandym köpelýär. Karmandym köpelýär. Teşekkür rahmetli xan devlet veren malumatınızdan. Hayat-ı Müdire-i İttihadiye Sadır Kunande'yi Kalin Afganistan. Teşekkürlük bildiriyoruz. Ahirin sözlerinizi yani tüccarlarımıza näme aýdyljak sözüňiz bar we başga sözüňiz bolsa da biz hyzmatyňyzda. Biz sizler şükür hemmemizem tüccar ve hemmemizem bazarda. Bele. Bizler bu köşte bolaly. Hazırki wagtyň reňine, hazırki wagtyň nakşasyny köşedeki tevlid etsek, bazara bersek. Yani Mudruz işlesek. Köp yaxşı. Hazır iş bilen bazarda nakşa bol kalanda. Nakşa. Eger nakşamız yaxşı bolup, nakşamız mudruz bolan çagynda, yani pikir edin bir tajiryň puruşaty kanalsa, dokum satpisat kanalýar. Bele. Saýmy? Şoň üçin mühim terin nerse bizenki nakşa bilen reň. Yani hemme tajirlerimiz, hemmemizden bilýäs, hemme tajirlerimizden ýene haýyşymyz şundaki köpürak nakşaň üstüne işlesinler reň bilen. Başga aýdylacak sözüňiz bolmasa, hoş gördük. Hyzmatlaryňyzdan, alyp barýan işleriňizden köpden köp teşekkür. Hemişe üstünlük kazanıp görün, hemişe başyňyz dik bolsun. El hünerimiz üçin, ferhengimiz üçin, Gyzyl halymyz üçin köşet etýärsiňiz. Her ýerden tüccarlary, tajirlere dawet edip bu işleri öňe alyp barjak bolup köşet etýärsiňiz. Siziň işleriňize, ömrüňize Hudawan kerim bereket bersin. Selamat bolun hemme ýaşlarymyzdan bilen. Teşekkür hemçinden hemme tüccarlarymyza. Ýene hem bir inagalarymyzyň, watandaşymyzyň, ülkedaşymyzyň ýanyna geldik Ankoy şäherinde. Bugün haly bazar maşallah gyzyl ýaşyla bürenipdi. Halynyň ýaxşy boljagy ýene hem gözümize dakyk görünipdi dostlar. Mamat Eşref ekedenim sorar, elbetde Ankoyda yani halyny alym satym etýän ýigitlerimizden, inagalarymyzdan birisi. Assalamu alaykum. Eşref eke bugün hoş gördük. Bugün bu jemlenşikler, bu täzelikler Ankoy gözel şäheri, hususan haly bazar gyzyl ýaşyl bolupdy bugün. Näme sebepden bu barada bizlere malumat berseňiz we görüjülerim görseler, eşitseler. Assalamualaikum. Hawa yaxshi gap, bizda mana shu tujjorlar Turkiyadan kelgan. Bizda shunda xabar berdik, shunda mana
Akça keladi, Mazor keladi, shunda Anxoy o'tib, o'sha Turkmanistonga o'tadi dedilar. Aha. Bizda o'sha ortdan ko'p tafxush bo'ladigan qilib mana bizlar ham shu yerda borligimizni bildijo Aha. bo'lishlar. Nom xudo. Bizlar shu yerda mana shu holini ko'rasiz. Aha. 150 umri bor. Aha. O'sha vaqtdan beri shu yerda bizlar ota bobomizdan beri shu yerda qo'lim turishlik, to'quv, kelu to'xtabmiz. Alifdan to yo'yacha. Ko'p Xo'p, yaxshi. bizlar ko'p xush bo'ldikki, bizda shu tujorlar kelsa, Turkiyadan kelsa, Mazordan kelsa, Kobuldan kelsa, Pokistondan kelsa, shu Anxoyni borligi, Bali. shu Anxoyda shu ibtikor bo'laykan, Aha. shu yerda bo'layganda bizda ular kelotdi, bizda ko'p xush bo'ldik shular Xo'p. kelishligi. Sobiq bilan bizlarni 150, qarang mana shu 150 Yo. qolunlarimiz bor, mana Bali. to'shab qo'yibmiz bizlar. Voqean Shuni ham. keyinini bizlar taqib etib to'xtabmiz, yo'qligi uchun ham. Ya'ni- Agar bizlarga birta bersa, Mhm. imkoniyat yetsa tujorlarimiz, Bali. bizda bundan shoyad 100 barobar bizda Ko'p yaxshi. yo'lga tushsak. Bugungi kunlar narxim hali sadri, to'qilishi, narxi va ular kelkissa, ular ko'rsa narxim ular deb fikrlanyapsınız. Yani gelecek ayından. Ha, yaxshi bo'ladi. Nima uchunki bizda mana shunday g'arib joyda yotuv ishlav to'xtab o'shalar ham ko'rsa kelar. Anxoyda shunday zamat bo'lagan, voqeat ham zamat bo'lagan, rangi zamat bo'lagan. Shu yerdan kelib bir ibtikor etsa, olsa, bizlarni tujorlarimizdan olsa bizda ham mafoti tiyadi. Misolga bizlar shu yerdan tujorlarga imkoniyat etamiz shu yerdan. To'qiymiz, ranglaymiz. Bizda Kobul shoqlar qo'lim beramiz. Misolga shu yerda bir taxta jam bo'lsa ham uzatamiz, o'sha yerda nafarimiz bor. Ha. Bildingizmi? Ular sonra molli ular imkoniyat etadi-da, tojirlar shoqlar beradi. O'sha mana shu Anxoyda shularni kelishdan men bundan xushki, shu Anxoyda ibtikor bo'layotgan shu mana shuni ko'rishligiga men ko'p bir beganaman Ha, ko'p yaxshi. xushman. Bugunlar narxim halining sadri, ya'ni narxi bu borada bizlarga ma'lumot. Narxi yaxshi. Misolga baland bo'lmasa o'rtacha. Maqsad shu tujorlar kelaversa, ko'raversa, Aha. qolinni yaxshi bo'lib ketishlikka savob bo'ladi-da. Ko'radi Albatta. mana zamati qanday bo'ladi, qarang, naqsha qanday chiziladi, bu yerishi qanday qo'yiladi. Shuni Bali. zamatiga qarab ko'rsa tujorlarimiz, Bali. qaraydi ko'p zamat qanday. Buni ustida o'ltirsangiz, tursangiz so'ra bilasiz. Hammasi undog'ini insonni tabiatiga foydasi bor. Nima uchunki qo'yni yungidan Bali. unday ibtikor bo'lganda bu rangi Yupa. tabiiy ruhi undog'in mana chor mag'zilardan olinadi hammasi disbob bo'lganda bu narsa Bali. shu yerda bizda zamat etadi o'zbek turkman shu yerda hammasi shu yerda shuni kiyinida bizda qo'lim qurishlar. Teşekkür Mehmet Aşır Bey. Teşekkür. Beren malumatlarınızdan Teşekkür. hoş bulduk. Umid çünkü görücülerim görüp lezzet eltenmesi hoş bulunmasa işlerinize üstünlük arzu Teşekkür. ediyoruz. Hemişe Tashakkur. serbilendu, serapraz olun. Xush bo'ling. Siz ham Teşekkür. xush bo'ldingiz kelganingizda. Dostlar mana yine hem görüyorsunuzlar hizmetlerinize geldik. Halbazar'ın sahnesi Saraya böyle. Burada yaşlılarımız ve tüccarlarımız hemmesi çıkıp ve halsat yollardan hem var dostlar. Bugün şu mihmalların, tüccarların geleceği için alında amadelik. Albatıyız mükemmel. Olur gelse onlardan hem eğer imkanat olsa, icazı olsa gelen mihmallardan hem musayibalar sizlere takdim ederiz. Ve geldik hazır Allah yarağı elbette ki Allah yarağı Omar kaptalımızda var bizim çepimizde oturuyor. Bunlardan malumatlar alırsa namayendeyi İttihadi Kalini Anxoy. Anxoy'un halısının yani namayendesi ise hem sizlere bolar düşündürüp bilendirin inşallah. Allah yarağı salamlar olsun, hoş gördük bugün. Bugün bu Kızıl Yaşlı Brüntü yine hem gaytadan bu cemlenşikler, bu namayişler, bu Kızıl Yaşlılar, bu mihmallar näme sebepten bolboti, näme delilden bu arada görücülere biraz açıklama verseniz. İlk baştan Assalamu Alaikum ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Sizin bütün görücülerinize, hariçtaki, dahildaki her yerde bizleri görüyen dostlara kızgın salamlarımızı gönderiyoruz. İkinciden ben özümü marif etsem, ben Allah'a yar Omar takallus ediyorum. Namande ifade Kalin Anxoy men. Bugünkü bu görüşünüz rahmetullah bizleri köp nemet diyor yani bizlerin hali işine köp yani kızıklandırıyor bu Kızıklandırıyor, zatlar. Ova. İnşallah mana bu gelen mihmallarım bizlerin hayrımıza inşallah bir iki yarım bilen mana kararda dedi bir iki yarım projeler bolup inşallah gidiverse gün be günden halimiz rüşt eder. İnşallah Anxoy merdim biliyorsunuz ki onda Anxoy merdim ettiğin işe bakşı ziraat ve maldarlık o hali. Görüyorsunuz bir kilden beri bu ziraat işimiz hem öktebele nemesi yok. Bir şıl hali işimiz bizlerin bir neme bolupdu. İnşallah mana şu rakam taşardan hariciler gelse görse hop geldi gördü bilin ki inşallah bizlerin hem hayrımıza tamam olur umuman. Yani dışarı yurtlardan gelip alıp gidiyorlar Afganistan'ın halısını da. Şibilen mana şu
Nememe hayya Vallahi bolan ha, bizlere şul harcılar gelip Anhoya gelip, Mazara gelip, Kabul'a gelip, şu Afganistan'ın öz içinden gelip şu zat Qaysı noktasına bolsa hariciler gelip alıp biliyor mu inşallah? alıp Ho. biliyor. Xudoya Emniyet şükür berqarar az şükür. lihaz emniyetten hiçbir müşkülümüz yok. Hayır görsün İmarat İslami. Hı hı. Doğru. Şükür emniyet tarihten hiçbir müşkülümüz yok. Hı hı. Milli sanatımız hali. Hı hı. Şu Anhoyda Türkmen, Özbek şöyle yaşıyoruz. Bizlerin ata babalarımızdan kalan miras bir perhengi mirasımız şu hali bol boti. Hava. İnşallah bunlar gelse yakından görse İnşallah bizler hoş boluyoruz. Ondan sonra bizlerin işimizin rivaj alması için hem şolar yana adamlar geliverse bizler yöne kızıklanıp bu işi has etmeli boluyoruz da. Ha. Kızıl halinin işi Anhoyda boluyor. hı. Mana şu hallar, şu kızıl halları görüyorsunuz köprek daşarı yurda Türkiye tarihten gidiyor. Türkiye'den köprek bizlerin hallarımız gidiyor. Böyle. Şu sebepten mana bir küçük yıldan beri şu planlar parti mana itade Türkiye qalin neme boldu. Mana bizlerin hayat müdürlerimiz gitti, namayışga gittiler, şolardan davet ettiler, getirdiler. Benim için Kızıl Hali hemişe'nin bir gerek zat. Beli. Ömrü uzak oluyor Kızıl Hali'nin üstünde oturan planını görüyorsun onlarda sığmaz mülayim. Üstünden aslında düşesin gelen yok da. Elde çitilen koyunun yüne tabii bir güpten bolunuyor hali el çitme. Kız hemşirelerimiz elbette ki köp zahmetler bilen yeke çitip bunu tevlid ediyorlar. Bu bir bizler için hem iftihar hem bir köp bir yaxşı narsa üstünde oturanlarda maza veriyor dostlar. İnsanın tabiatına, insanın sağlığına, hususan hem eşçiyottuk bizler öňrekler, kadimler eşçiyottuk mayda olan pilla şu halinin üstünde yatıp turan adamlara romatizm yani gurağır degen yok diye beşçi. Vakıram şu rakam dostlar. Bana hazır gelip oturdum. Erteden beri gelip halinin üstünde oturuyoruz. Bu halların keyfiyeti mazarı bir alayda üstünde oturup billa. Ho, Allah'a hoş bulduk malumatınızdan. Elbette ki yine hem bizlere bir zat aytsanız bu daşary yurtlardan ya başka vilayetlerden tüccarlar öňem gelip Anhoy'un hallaryny görýärler minga gören ýokdur minga bu Türkiýeden birinji bar gelişim kaysy memleketlerden böyle gelenler tüccarlar narakam täsirler taşlan ayanda da gelecekte narakam bolan gelişinde narakam görüyorsunuz aya bizim elçitme halimize yani başka yurtlara gidişlerine täsir taşlar diyorsunuz mu ya narakam bir faydalı zat gözüňüne görünýär mi? İnşallah bizlerin umidimiz rahmetullah buların gelmesine mana şu yerde Owal börde biraha bizlerin müşkilatymyz emniyetde olu şükür hal boldy. İkilenjisi mana şol harjylar gelip şu yerden görüp şu yerden alkyseler. Pikir edin ki bizlerinki %100 bizlerin malymyz börde orijinal. Owalym gitýär, gitmesine gitýär da. Yani börden bizler mana dokuyoruz. Börde halyny sırf dokap nemetýärsiz. Börde bizlerin imkanatlarymız ýokdy. Şuşdysa bartada ýöne bolan bile köprek Pakistan diýip ýana berde Kabulda, Mazarda ýurulýardy. İnşallah mana bu nemelerim imkanatlarım böylerde kurşalıp yatı. Şimdi şu daşardan harcılar gelse hallary bu şekilde elde yudurup al gidiyor da. O imkanatlarım inşallah mana Anhoýmyzda kem kurşalıp yatı. Indana bu harcılar gelip gidiverse bizlerin gün bugünden inşallah işimize neme bolar. Hoş bizlerin umidwarçylygymyz hem köpeler. Ama mana tüccarlarımız neme bilen işler edip oturlar hanalara abad. Lekin gidip tu buların müşterileri bardır. Owalym daşarda bardır. Bular börden iyi veriyor olara da. Indana bizlerin umidimiz bul ki şu harcılar oval dis gelip näme üçin şu tüccarımızdan alan yok. Hava. Ol oval dis böre gelse inşallah bizlerin işimiz fikir edin ki bile %50 bolsa o zaman bizlerinki %80 90 100 bolup biliyor da. Şu harcı gelip özü şörden görüp şörden diýden etse. Çünkü börde dokulup börde tekmil bolup Kabul var. Hava. Mazar var. Ya da başka vilayetlere var. Köprek iş şörde ediliyor. Şoň üçin bizlerin nememiz şul ki umidimiz şul ki köprek daşardan gelýärler, tewejjuhsy şöra bolsun, şörenin dokumçylaryny görsün, tajirleri bilen otursun, bular bilen bir hemdist bolsun. Umidimiz inşallah buların gelmesine hili bizleri kızıklandırıyor. Teşekkür Allah'a razı beren malumatlarınızdan hoş bulduk. Sizin işleriniz üstünlük arzu ediyoruz. Teşekkür. Hemişe işleriniz üstünlük arzu ediyoruz. Ömrünüze bereket, işinize bereket. Sağ olun. Allah sizden razı bolsun. Zahmet tartışsanız gelipsiniz. İnşallah hemmemize Huda abray bersin. Hemdist bolup, ittifak bolup, itaat bolup inşallah işleri öňe alyp baralım. Teşekkür rahmetullah. Sağ olun. Selamet olun. Aziz görüjüler ýene hem bizler geldik mana börde bir mehmanymyz amma bizim. Elbette ki men fikir etýäm ki tüccar millilerimizden bolmaly. Bular özlerini sizlere tanıştırar. Gelişinin bular bugün delil näme delilden geldiler. Böreğin hallaryny rakam gördüler.
Bulardan hem açıklama malumat alas sizler için. Birinciden salamlar olsun özünüze, gurujilere tanıştırsanız. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Men adım Hacı Abdülkerim, Hirat Türkmeninden bolýan. Hacı Abdülkerim ağa bugün Anhoy Gözel şehrinde Halbazarda hoş gördük. Hirat'tan hoş gelipsiniz. Hoşunuza geldi inşallah. İlk bilen aytsaňyz, yani Hirat'ta Türkmenlerin elçitme hallary. Elhamdülillah Hirat vilayetde şehrinde de oturyan Türkmen var, uluslarlarda da. Üç ulusları Kuryan diye, Gulran diye, Zendecan. Aha. Şurada Türkmen yaşayan. Yani Türkmen olsa hali her yerde Hali var. Türkmenin işi. Aha. Atababa bizim işimiz şu hal dokumak. Yani elhamdülillah Hirat'ta da biraz nakşalar dokulya. O narakam ajağa Hirat'ta narakam nakşalar dokulýar. Bu gyzyl hallardan bar men ya çöprek men narakam dokmalar o ýanda dokulýar. Hirat'ta olsa şu Kızıl Tekegöl diyelim. Biz Tekegöl. Hirat'ın Türkmeni olsa Türkmen Tekegöl olsa diýen Gül şördem Anhoýdan dokuýarlar men şonu. azrak dokyalar. Eger bizleri görkezseňiz soň inşallah görkezer gurujilere. İnşallah, inşallah. Wa başga narakam nakşalar o ýanda dokulýar, yani elçitme hallar bar. Hirat'ta biraz taze çıkan nakşalar hem dokulya Türkmen kavim dokyalar. Şol daşardan näme tagaza olsa şo dokulya Hirat'ta. Şol Türkmen dogallarymyzyň, Türkmen milletimizin, Türkmen ülkedaşlarymyzyň ýanynda başga milletler hem şol halyny görüp biraz uğrenjek bolýarlar. Men bu barada malumat berseňiz, başga milletlerden hem haly dokuýarlar men diýjek bolýar. Hirat'ın öz asıl Hirat'ta yaşayan kadimden Parswan bolmaly, Aha. Türkmen bolmaly. Aha. Ondan soň olsa şu enqilap bolup hemme vilayetlerden hem Hirat'ta yaşayan var. Hususan Hazaralar var. Ana Peştuzban kavimler var. Bular hem şu Hirat Türkmeniň öýüne gelip Aha. şu gyzyny şagirçilige berip Aha. şotadan öwrenip indi olaram hal dokyan Olar haly dokuýarlar. Türkmeniň ýanyny olaram öwrenip galan emnes. Ha, köp ýaxşy. Ajaga bugün birinciden köp hoş bolduk. Anhoýda gördük sizi. Köpden köp salamat bolun, hoş gelipsiňiz. Gadamlaryňyza hasanat. Indi sorasam, şu gün tüccar millilerden Afganistanyň öz içinden we Türkiýeden Reisi Ittihady Kalyny Türkiýe hem geljek diýip biz eşitdik. Şoň üçin geldik, gatnaşdyk ki dostlara täzelikler paýlaşaly diýip. Bular Anhoy hususan Faryab vilayatyna gelip gitse, siz buların gelişini nähil görýärsiňiz? Aya bular böre gelse hala narakam täsir taşlar, gelejegi nähil görýärsiňiz? Afganistanyň hemme ýerinde de Türkmen kavim hal dokya ýöne mahrum terin ýer şu Anhoy ekeni. Şu şunça hökümetler bolup hususan Imarat-ı İslam gelenden beri başga vilayetlere şu haly babatda köp kömekler bolan. Anhoy wala ulus wala o seniz kömek bolan ýok. Men olsa köp gatnaýan hemme vilayetlere Akça diýe, Mazar diýe, Hirat. Hatta Hirat'a da haly babatdan köp kömek boldy. Şo sizin aýdyşyňyz ýaly reis ettihadyýeler ka muýin sahipler gelip giden. Ýöne Anhoy merdim tüweleme dünýäň üzüne bilen hasy awwel numry haly. Ana şoň üçin inşallah gelseler gaty haýyrly bar, oňatlar agzy berlik üçin, ana şo zat üçin hem inşallah noks etmeýär haýry diýer. Teşekkür, sağ olun. Ajaga bu kömek diýdiňiz, başga diýdiňiz aýa narakam kömek bolýar, bir karhana bolýar men ýa berde sizin gözüňize narakam bir kemçilikler berde iýildimi? Haly dokuýarlarda, hususan tüccarlarymyzda narakam bir müşkilat, narakam bir kynçylyk görünýär. Indi kömek diýenim ýeke maddi kömekde asıl kömek diýilen zat şu haly kadim eşdişimiz bular gaty kymmat baha satylýar eken. Hal dokumagan näme ýani iňe öle guýgazmak kyn wazipe. Şoň üçin şu pille bular gaty arzan bolup galan pillesi. Bular daşaryk bazara köp çykan ýok. Harcı mezhep köp bolýar-da, eger şu gatnaşyklar Türkiýe başga memleketlerle gatnaşyk bolan ýagdaýynda bahaly bahasy galjak. Muny aljy köp bolsa, tagaza köp bolsa, arzasy hem köp boljak da, şoň üçin ýyla iş tapdyrjak. Şoň üçin bular saparlar barym gelin bolsa, hususan bu merdim başga ýurtlaryň halyja bayramlaryna goşulsalar, bu zatlardan inşallah köp kemaý boljak bu merdim. Teşekkür. Teşekkür ajaga beren malumatlaryňyzdan. Sağ olun, sizin hem işlerinizi üstünlük arzu etjek. Hoş gelipsiňiz Anhoýymyza. Mihman bolun inşallah. Her wagtki gitseňiz hem bizim salamlarymyzy o tarapda komlara da wesile bolun. Köp hoş bolduk. Ömrüňize bereket, kesbiňize bereket. Sağ olun. Teşekkür sizden. Elhamdülillah biz Anhoýa hem işe gelsek, hatda maşallah bular bize köp hyzmat etdiler. Sağ olun. Sağ olun. Menem hoş boldum siz bugün bu ýygynda görüp bu
Halı bazarda, hususan Faryap'ta ve hususan hem Ankoy Gözel şehrinde görüp köp kuwandyk. İftiharımızsınız. İnşallah, inşallah sağ olun. İnşallah sizden taqaza Hirata da gelin. Hirata'dan İnşallah, Türkmenlerini görüp gidin. İnşallah. İnşallah. Biz Sağ olun. hizmette Hirat Sağ olun, varsan teşekkür. inşallah. Server ağamızın yanından geldik mana bugün. Ular hem elbette tüccarı hem millilerimizin elbette avlatlarından bolýarlar. Haly barada birazrak malumat soracak bulardan hem biz bilen bolup dururlar. Server ağa bugün hoş gördük. Salamlar bolsun özüňize. Hoş gördük. Görüjülere özüňize men adyňyzy aýtsam bir tanıştırıp ötseniz öz baraňyzda bir malumat beriň. Ondan soň haly barasynda bizlere malumat beriň. Menem salam gönderiyorum görücülere hemmesine maksat biller bugün hedefimiz bir mihman geleri Aha. niyetimiz var. Mana burada Haristan, Türkiye'den diyor, Türkmenistan'dan diyor, hatta Afganistan'ın ittihadiyalı kanun kuruluşlarından gelecek kişiler şoňa alıp otyrs, tiyarlyk alıp otyrs. Maksat menem bir Hacı Molla Abdüşkür merhum Hacı Molla Abdüşkür kalın puruş diýende şu Antoy'da ozolan ýerperçi ana gurrunlaryna aýtyp bersem ana bu haly saray Kerim Aýyň saraýy bu saray fakat haly 13 1339'da bina bolup şöyle göçüp gelen. Mo. O göçüp gelenler ozal bula hal puruşluklar. Mana bu Koyna Bazar diyor billerin Babu Velcan ziyarethananyň bäri gaftynda şu Çarsu diýen ýerinde bolýardy. Indi şunun takriben 65 ýyl bolýar saraýyň bünyat bolany. 65 ýyl. 65 ýyl. Maşallah. Mana hal puruşlukam şu ýerde bolýar. Mana indi gelseler bir bat bir azrak sukut ýeniş killetdi de maksat galan ýok. Bular ata kispi goýberemiz ýok. Mana inimiz bar, özümüz bar. Başga merdimen mana şol bolonça her kim köşünde bir milli bir sanat billere bir biller bundan köp nan ýen biller bundan hawa. Ana Hiç wagt bir har bolýan kisipde. Ýok har ferhengimiz. halynyň owa kadim kılan nakly bar. Halyň 200 am gyzyl. Awa. Kaçan moda gyzyl bolýar adam goý bolýar. Awa. Muny sal puruş diyor apartına. Sağ olun. Şal sataran ýylyň içinde bir mertebe satsa da bir çaresi bolýar. Awa. Dünya ýüzünde Ankoy hal diýende hiç kim galan ýok. Atabız fakat Arabistanda 2-nji safar giden pillasynda halal kitipdi. Haly Şiraz üstünden İran üstünden kiştilep Arabistan halal kitip satyp gelipdi. Serwer hemme gepasiň ýanyňyzdeken maşallah. Aýdy bersem mende gep gurrun kanda maksat bir indi bir ýada düşen aýtıştyrýarsda näbilerim o. Görüjülerim hoş bolýarlar. Hoş bolýar. Şekli ýaxşy malumatlar isteler. Awa, maksat saňym hana baga şol merdime şol görkezýärsiň şu merdimiň bir garyp guraba şolaň bir işiniň rawnak tapar için mana canlı ýanynda görkezip berýärsiň. Her babatdan, sport babatdan, başga babatdan görýär, bilerim hoş bolýar. Mana bunem gelipsiň köp hana bat teşekkür. Mana şol merdim garyp bu hususan Türkmen merdimiň wezipesi ozaldan ahira şahaly. Haldan nanyýar, haldan nemet diýär. Ana köpden köp teşekkür diýsem näme Allah ýalkasyn diýsem mi? Hoş bulduk. Başynağaň içinden bir kiçinimiz Abdurazy Kazy diýor. Şunun mana şu dukan şol öldümizden şurada mana şunu izin goýbermen dur. Kispkaryň ata kisp ogly halal diýip de eşdiňsiz. İşlerini üstünlüğü arzu ediyorsun. Teşekkür. Atamız biçara şurada halal ýurty, bir aýyň bedelinde bir konteyner halyny Jermene uzatýardyk biller. Jermen. 3000 metr haly. Bir wagtda näçe ýyl bolandyr? Indi bunyň meniň bu aýtdığım näsam indi 45 ýyl bolup Allah 50 ýyl bolandyr. Aýda bir 3000 metr halyny uzatýardyk Jermene, opulalar pilpay diýýärdi, gyzylly diýýärdi. Bir haly, bir halam akylja diýýärdi. Şikreň haldan başga haly ýokdy. Ana şu haly Jermen gidip satylýar. Jermende Hamburg diýen şäherinde gudamlanmamız barsa billerin. Howa. Şu Afganistan Türkmen merdimden bir nefer Afgan 5 nefer Türkmen Hamburgda gudamy barsa. Şahallar barsa näme goýulýar zinede çykmalyda mism halyny eltip otağımyza şurip berýärsin ýana getdi. Bu ýerde kakap zat edip plastige giydirip ende edip uzatylýar fakat taze mata ýana getdi. Aýnan. Sağ olun. Teşekkür Serwer aga beren malumatlaryňyzdan. Wagtyňyz aljaqdaken işleriňize, ýüzüňize Hudawan kerim bereket bersin. Razyga jagymyzdan teşekkür. Elbette tüccar millilerimizden birisi
halı barada köp zahmetler ediyorlar. Oo. Sağ olsunlar. Emmeleriniz, ömürleriniz uzak olsun, sağ olun. Sağ olun hanaba sizden köp Allah yalqardan açıp. Razı qaçı şipilledim üyde de merdime kesana deyip bir narsa var şipille. Ha. Merdimde kudret yok pul alıp yupalayıp garin dokayın deyse. Hı. Şu üyde qazanda qaynatıp o şu suyun nemesinde renklep öz rengiş renklem hem beti köprəgi. Öz Yaxşı. renklep özüne kesana merdimi dokutup bir 150 illa 160 nefer hanavalar şul halı veriyor, halı dokutuyor. Hı. Ana şuradan ana elinin gelince maksat ticaretlığına piş alıp varıyor oradan bolunca. Şimdi merdinde onda kudret yok öz kişiden yüp alsalar o renkleseler o dokusalar kadim kılar yani. Elbette. Başka hem geplecekleri var olsun inşallah onlardan hem sohbetleştirmeler biz bilen bolup durumlar. Aziz görücüler tekrardan yine hem hizmetlerinize geldik. Salam hemmelinize. Görüyorsunuzlar bizler bugün Anhoy şehrinde, Anhoy halı bazarında karar tapan hem mihmarların gelecek için hem sebep oldu ki böyle karbarlar için malumat alsak hem sizlere bir malumat oluyor hem yani halimiz, kızıl halimiz yine hem raunak tapmasına hem biz sebep olabiliriz. Hemmeliniz her yerde bolsaňyzlar sağ bolunlar. Yine hem Anhoyda halinin, kızıl halinin kesbikarını, işini etip yürün yaşlılarımızın yanına geldik bugün. Birinciden salamlar bolsun özüňizi awala gurujulere tanıştırsanız. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hacı Mehmedullah men Anhoydan bolýan Çargana Anhoydan Olayat Paryab Ulsuwali Anhoy Çargana Anhoydan gepliyorum. Teşekkür özüňizi tanıştyrýanyňyz üçin minnettar. Börde halinin işini etýärsiňiz. Köp ýaxşy. Haly barada bizlere siz biraz malumat beriň. Hususan haly barada bolsun. Bolýan şa haly baralarda bir wagtlarda wagty atalamyzyň wagtlarynda, Aha. babalamyzyň wagtlarynda akylja göl diýip, gyzyl haly diýip, pilpay diýip bir hallarda okulýardy. O wagtlardan soň mana Hal Mämedi diýip okuldy. Hal Mämedi biçaradan wafat edip gitdi. Indi mana bizleriň wagtlarymyza geldi. Şükür bizler elhamdülillah. Hal Mämedi halyn biljik hal dokawaty, gyzyl haly merenus hal dokulwaty. Hoş tembriz hal dokulwaty. Çöpren haly dokulwatyr, çöpren gilem dokulwatyr, kargay hal dokulwatyr, hoş kazak hal dokulwatyr, hallary hemmetine Anhoy merdem, Olayat Paryabyň Ulsuwali Çargana Anhoyň merdimleri birdat eger ýüpden bolýan bolsa näme akşa bolsa şonu dokýarlar. Temrizi diýorlar, hoş Buharay diýorlar, Orsun akşa diýorlar, çöpren diýorlar. Kargay diyorlar, kazak diyorlar, balıkçı diyorlar, hoş, maldari diyorlar, şu işlere hemmelerine Çargana Anhoydan şulardan dokulup näme diýeti. Halinem dokuyacaklar, etçegem şuna bir tüccarlamız, şu daşardaki yaşlılarımız kömekleşip, şu ardar tadiratlarına, şularına kömekleşseler, bana huşkısalıklar gelişil merdimler bolmadı haline, her kança yine öňetjekler dünyada nähil haly wawata, nähil nakşa wawata, Çargana Anhoyň adamlary şunu edermen de. Ha, köp ýaxşy. Evet. Teşekkür. Sağ olun beren malumatyňyzdan eger başga aýdyljak sözüňiz bolsa da aýdyp bilýärsiňiz. Biz Evet. hyzmatyňyzda. Bolýar gelýän mehmanlar eger näme halasa bizler şu halyan zadan edip berbilýär. Hoş çöpreng diýsem edip berbilýär. Hal Mämed reng diýsem edip bilýär. Kazak reng diýsem edip gurşap berbilýär. Kargay diýsem gurşap edip berbilýär. Maldary diýsem edip gurşap berbilýär. Alhoja hal diýsem edip gurşap edilýär. Hoş qaba sakal hal diýsem edip gurşap edilýär. Hoş ahal hal diýsem edip gurşap edilýär. Näme diýseler ki bizler bir halyny aýdyp bilseler, ýüpden ýarrengden bir zat diýseler hemme zady gurşap edip aýdyp bilýär. Teşekkür. Mana duwalarda boldy, duwalarda bizler gyzyl gilem mate, meýmene gileme, duwalarda men çöpren gileme urdum. Mana 25 ýyl boldy, elhamdülillah mana dünýä ýüzde 50% çöpren gilem rawaç boldy. Awa. Ana şonu inşallah gaýty işleri gelýän haýdarlarymız, ýaşlylarymız, başlyklarymız nämen kaýsa, şo zady bizler hasyny goşap edibilýär. Dünýäde bir nakşa görkezem edibilýär. Diýen görkezem edibilýär, bak görkezem edibilýär, reng görkezem edibilýär. Maksat bizler şunçalyk wagtşylyk gelen neme bolan bizler adrak zaýyp. Başga bizlerde hiç müşkilat ýok. Sağ olun. Ama şunun için yaşlılarımız, İnşallah. kettekellerimiz, tüccarlarımız bir-birlerine geplemede kulak assalar, birilerin şördüğümü bağlamını bilseler, şunun için hile hoş oluyorsa. Şulardan haýyş etýäs. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sağ olun, teşekkür. Bana börde hemme yaşlılarımız, tüccarlarımız ki şöyle vazifet etýärler Anhoy şäherinde, haly alyp satýarlar, daşarýardy.
uzatıyorlar. Hemmeler var. Hemmelere sizlere salamlar var. Paylaşıp durasız biz bilen bolup durumlar.